Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Türkiýe amala aşyran saparynyň çäginde esasan iki ýurdun degişli puduklaryň idaralarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy göz öňünde tutýan 13 tane resmi nama gol çekildi. Emma 25-26 oktyabr aralygyndaky saparyň gün tertibinde has köp agdyklyk etjekdigi çaklanylan energiýa meseleleri, ýagny Türkmen gazyny Türkiýanyň üstü bilen günwatar ugruna aktyrmak boýunça anyk ädimler ýa-da ýol kartasy barada hiç zat aýdylmady. Energiýa bilermenleri Türkmen tarapynyň bu ugurdaky beýanatlaryna garamazdan iş ýüzünde oňoýly ädimleri ätmeýändigini aýdýarlar. Geçen ýyl Russiýanyň Ukraina esasy çözümiňiň ýa-ni Ýewropa Birleşigi Moskwa garşy girden ykdysady sanksiýalarynyň fonunda özüniň energetik importlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugrunda tagalla edip başlady. Munyň ýyly bilen de 2022-nji ýylda Ankara soňky 20 ýylda ilkinji gezek Azerbaýjanyň üstü bilen Türkmen gazyny satyn almagyň ugurlaryny seredýändigini ma'lum etdi. 26 oktyabrda Ankara'da Türkmen ve Türk prezidentlerinin gatnaşmagynda gurulan metbuat ýygnygynda prezident Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistan'ın bay energiýa zapaslarynyň bardygyna üns çekdi ve häzirki ýagdaýlarda Türkmen gazynyň Türkiýe onun üstü bilen de halkara bazarlaryna çykarylmagynyň aýratyn bir strategik ähmiýeti eýe bolandygyny aýtdy. Mevcut konjektürde Türkmenistan doğalgazının Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden küresel piyasalara arzı ayrı bir stratejik değer kazandı. Ol munyň bilen bagly gerek bolsa öz ýurdunyň Türkmenistan bilen ikçäk, gerek bolsa da Azerbaýjanyň gatnaşmagyndaky üç taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhümdigini aýtdy. Gerek Türkmenistan'la ikili gerekse de Azerbaycan'ın dahiliyle üçlü işbirliği süreçleri bu kapsamda önemlidir. Türk prezidenti bu hyzmatdaşlygyň netijesinde energiýa howpsuzlygyna birlikde goşunt goşmagy göz öňünde tutýandyklaryny hem belledi. Bu minvalde Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridorunun geliştirilmesine dair karşılıklı olarak görüşlerimizi paylaştık. Duşugymyzyň dowamında Hazaryň üstünden geçýän Günwatar Gündogur koridorunyň kämilleşdirilmegi boýunça garaşlarymyzy paýlaşdyk. Türkmenistan bilen Türkiýanyň köp mesele wagtynda meňzeş garaşlarymyzyň bardygyny gördük diýip Erdoğan belledi. Emma munyň bilen bagly anyk gelinen kararlar, proýektiň mümkin ýol kartasy barada hiç zat aýdylmady. Berdimuhammedow hem çykysynda diňe Türkmen energiýa resurslarynyň Hazar deňiziniň üstü bilen Türkiýe iýberilmeginiň meseleleriniň maslahatlaşylandygyny aýtmak bilen çäklendi. Türkmenistan 14 ýyl bäri gürrüň edilip gelinýän Hazar üstü taslamasy arkaly Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe, ondan aňry hem Ýewropa ýurtlaryna ýylda 30 milliard kubmetr tebii gaz eksport etmäge isleg bildirýändigini öňe sürýär. Ýöne energetika ekspertleri häzirki bar bolan gaz geçirici infrastrukturalary bilen munyň mümkin däldigini, üstesine köp mukdarda Türkmen gazyny Azerbaýjandan aňry Ýewropa iýbermek üçin täze gaz geçiricilere zerurlygyň bardygyny belleýärler. Düýbi Britaniýada ýerleşýän Metkins energiýa howpsuzlygy boýunça barlyk guramasynyň eksperti John Roberts 26 oktyabrda Azatlyk bilen geçiren töhbetdeşliginde Aşgabatyň bu taslama wagtda diňe umumy sözler bilen çäklenýändigini, sol bir wagtda taslamanyň iş ýüzünde amala aşmagy boýunça hiç bir tarap bilen möhüm gepleşikleri alyp barmaýandygyny aýtdy. The only thing is that they have said in general terms they would like to export gas to Europe. They have never said how, and they have not entered into any significant conversations with anybody, as far as I know, as to how best to do it. Galy bersede bu taslamanyň bir tarapy bolmaly. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew milliardlarça dollara durjakda çaklanylýan bu proýektiň maliýe meselesine hem üns çekýär. İýulda eden çykysynda ol taslamany maliýeleşdirjek taraplar ma'lum bolmazdan onuň durmuşa geçirilmegini sorag astyna alypdy. Berdimuhammedowyň saparynyň netijeleri boýunça geçirilen metbuat ýygnygynyň dowamında Erdoğan hususan da Türkmenistany türki döwletler guramasynyň doly derejeli agzasy hükmünde görmek isleýändigini ýene bir gezek tekrarlady. Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olan Türkmenistan'ı artık aile meclisimizde tam üye olarak görmek istediğimizi bu vesileyle tekrar vurgulamak istiyorum.
ýatlatsak özüniň bir tarapyk statusyna salgylanyp regional guramalara agza bolmakdan çetde saklanyp gelýän Türkmenistan 2021-nji ýylyň noýabrynda Türkiýanyň howandarlygyndaky bu gurama Sinçi agza höküminde kabul edilipdi. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbekistan we Türkiýe bu guramanyň dolu hukukly agzasy. Türkmenistan we Wengriýa Sinçi agzasy bolup durýar. 2009-njy ýylda Türkiýe Geňeş höküminde esaslandyrylan gurama türki dilli döwletleriň arasynda sewda, ykdysady we medeni insanperwer uğurlarda ýakyn hyzmatdaşlygy ymtylýar. 26 oktýabrdaky metbuat ýygnygyndan soň Erdogan türkmen kärdeşine Kangal itiniň güjüni Berdimuhammedow hem öz gezeginde Alawaýyň güjüni sowgat berdi. Resmi maglumata görä 2022-nji ýylda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky sowda dolanşygy 2,6 milliard dollara deň bolupdyr. Türk resmiýetleri şu ýylyň 9 aýynyň jemleri boýunça bu görkezijiniň 2,1 milliard dollara deň bolandygyny aýdarlar.